Assalamu alaykum hormatly müşteriler. Dün şul Hyundai elantyran paylaşdyk. Dostlar dün bahas belli bolmany, bugün bahasy belli boldy. $7,765. Bugün bolsa şol videonu görüp bir müşterimiz, Russiyadan bir müşterimiz ýazýar. Ağam $13,000 2024 elantyran paketam gelýär diýär. Dostlar, ol elantyra bilen bu elantyrany deňeşdirmäň. Misal getireyin, sizin aýdan elantyraňyz 1,5 motor bolup gelýär dostlar. 1,5 motor. Japonski zborko. Bu elantyra 2lik motor, Dodge motor, halanyan motor, koreyski zborko bolup gelýär. $7,765 bolýar. 8,160 milem geçip duran 2025 dokumentda bir kadada 2024 iyul bolup gelýär. Kime gerek bolsa şu gün öýlen 5'te oýnalýar, 54-nji nomerda maşyn dostlar. Görüşüňiz ýaly. Nesip bolsa şu gün oynap alıvermel arkadan kime gerek olsa. Öň farasy, öň bumperi, arkadan bellek geçimi ýaly. Arka stopnik, ýekiji bumper, görüşüňiz ýaly. Şol krloda oturan stopnik, birja bumper gerek. İçi bellek geçimi ýaly açyk seyir salon. Kapap şifkalan dörsem şu taýsy koja gidýär görüşüňiz ýaly. Maşyn gaty arasa ýagdaýyna. İki kapıda da 5 küçük dostluk var. Palasa Afgonda açıklar var. Start stop, avtomat korokpu, ulu monitor. Monitoram pon kiliplat görkezýän power nigam priborun içinde görkezýär. Dostlar, maşyn gat ideal ýagdaýda ýokardyna lögi bar. İçine hiç ilek geçmedik dostlar. Görüşüňiz ýaly. İçine 1 gram maşynyň geçmedik. Fara, öz farasy döwlen, ýöne başga fara goýmaly bolýar. Kime gerek boldyna? Plus 971 54 391 24 10 näse alrar diýen soralar üçin bilip bolmaz dostlar. 21-22 modeller $8-9,000 allyk, 24 modelim $9-10,000 arasynda oýnasaňyz bolýar. 13-13,5 Türkmenistana barıp oturýar, ýol rastamoşkasy bejermesi rashody bilen. Arkaýyn habarlaşýaryň, şu gün öýlen saat 5'te oýnalýar. $7,765 başlanýar. Habarlaşıyorum dostlar. Win kodam sıra görkez geçeyin. Dün akşamki videoda win kodunu görkezmedim. Yine dostlar. Yine win kodu iyul 2024. Arkaýyn görüp bilýäňiz. Habarlaşıyorum dostlar.